Eger Peygamberimizi çyndanam gowuryan bolsak, Peygamberimizi çyndanam söýýän bolsak, çyndanam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gollap, Peygamberimizin izine düşýän bolsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bolan söýgüýümizin ýanyna amal bolmaly. Amal bolmasa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dinini etmesek, haram eden zadından kaçmasak, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna bir wepalyk etdigimiz bolýar. Yani näme söýgüýümiz kalpda bolmaly, dille bolmaly we amalda bolmaly. Allah Taala hem Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin 31-nji aýatyna näme diýär? Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ayt diýär ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine, insanlara, eger Allah Taala'ny gowurýan bolsaňyz maňa, ýani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme boyun bolun diýip aýdýar.